Türkmenistana dowam edýän orak mewsimining fonunda Mary vilayatynyň etraplaryna büdjet işgärleri, şol sanyň mugallimler çet obalary buğday garawullamagy iwirlýär. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy 7-nji iýulda Sewitden maglumat berdi. Maglumata görä käbir Sewitlerde her mektepden 5 töwereg magarif işgäri buğday garawullamagy çekilýär. Büdjet işgärleri diňe buğday garawullama üçin orak geçirilýän çet Sewitlerde öz çykdyjylarynyň hasabyna bir hepde bolýarlar. Diýip bir marly ýaşaýjy Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli häkimlikleriň işgärleri hem buğday garawullamagy çekilýär. Mugallimler häkimlik işgärleriniň ýanyna kömekçi hökmüni iwirlýär. Türkmen häkimetleri orak mewsiminde buğday hasylynyň garawullanylmagy bilen bagly howpsuzlyk çärelerini soňky bir näçe ýyl bäri hasda güýçlendirýär. Ýa-da Zatlyk radiosynyň habarçylary 2020-nji ýylyň orak mewsiminde Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň, İçeri işler ministrliginiň hemde harby edaralarynyň işgärleriniň buğday meýdanlaryny garawullamagy çekilendigini habar berdiler. Häkimetler galla hasylyny esasan yerli ýaşaýjylardan gorýarlar. Olarky ýyllaryň tejribelerini hem Türkmen hökümeti orak mewsiminiň gödäwçilik işlerini, polisi işgärlerini çekip gelýär. Türkmenistanda gallaçy daýhanlar özlerine bölünip berilen kärene ýerlerine şertname esasyny buğday ösdürip ýetişdirýärler. Bu ýetişdirilen hasyly döwletiň kesgitlen narhynyň döwlete satýar. Döwlet edaralary daýhanlaryň kärene ýerlerinden ýygnalýan hasyly berk gödäwçilik edýär. Buğday meýdanlaryna ugrudylýan büdjet işgärleri galla hasyly ugrulunmaz ýaly giýjesi bilen ýygyma we buğday ýüklenýän masinlara teredýärler. Diýip Zatlyk radiosynyň habarçysy yerli ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Garawuçylyk işlerini çekilýän büdjet işgärleri orak mewsimine özleriniň meýletin gatnaşanlyklary barada dilhat ýazmaga mejbur bolýarlar. Edara ýolbaşçylary buğday garawullamakdan boyun gaçyrýan işgärleri şol hanyň mugallimleri watana dönüklükde aýplaýar. Türkmenistana häkimetleriň talaplary bilen alalaşmazlyk ýa-da edilýän absurd talaplara garşy kanunyň çägine seher garşylyk pikir beýan etmek dönüklük aýplamalaryny getirip bilýär. Türkmen kanunçylygyna laýyklykda mugallimçilik kärine ýa bolan ýaş nesle kämil bilim bermek wezipelerini öz üstüne alýarlar. Ýöne häkimetler büdjet işgärlerini şol sanyň mugallimleri paýta ýygmak, buğday garawullamak ýaly öz kärlerine dahylsyz işlere çekýärler. Häkimlik işgärleri we mugallimler giýjesi bilen kärene ýerlerde nobatçylyk çekýärler diýip bir büdjet işgär Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Çölüň üçin kärene ýerlerde adamlar üçin şert töredilmedik, adamlar çatmada ýatyp durýarlar diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi. Çölüň üçin ekrançylyk bilen meşgullanýan käreneçi daýhanlar özleriň ekin meýdanlarynyň golaýyna çatmada kip şol çatmada ekine esewan edýärler. Büdjet işgärleriniň garawulçylygy çekilmegi çet ýerlerdäki hasylyň ýagdaýy barada käbir maglumatlaryň hem köpçüligi äşgär edilmegine belli bir derejede mümkinçilik berýär. Buğday garawullamagy gatnaşan işgärler özleriniň baryp gören kärine ýerleriniň köp bölegine hasylyň pes bolanyny aýdýarlar. Diňe ot basyp ýatyr, buğdaýyň göwürmedik ýerleri gatykän, kärende ýerini ýyda etmän taslaýan adamlar hem bar ekeni. Diýip iş tapary bilen çöle urulan bir büdjet işgär Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şu ýyl buğday ýorogyna Ahal, Mary we Lewap vilayatlaryna 2-nji ýylyna, Daşawut we Balkan vilayatlaryna 9-njy ýylyna resmi taýdan girişmek kararlaşdyryldy. Nowatda hasyl mewsimine ýurt boýunça 690 000 hektar meýdandan 1 400 000 tonna buğday hasylyny almak gödäňinde tutulýar.